Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň bilermenleri Türkmenistana COVID-19 keseliniň ýaýramagyna gözegçilik etmek boýunça rekomendasiýalary hödürledi. Bu aralykda türkmen häkimetleri ilatdan arasaçylygy berja etmegi, watanperwerligi, watana hem prezidenti wepaly bolmagy hem artykmaç geplemezligi talap edýärler. Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň iňen hoply kesele gözegçilik etmek boýunça rekomendasiýalary bilen tanışmak çäreti 26-njy maýda Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatdaky wekilhanasynda video konferensiýa görnüşinde geçirilipdir. Bu arada Daşary işler ministrliginiň maglumatynda edilýär. Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň ekspertleri bilen online duşuga Türkmenistanyň Saglyk ministrliginiň wekilleri gatnaşypdyr. Pandemiýa döwründe ıssy howada ilatyň saglygyny gorumak boýunça Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň online maglumatlary şeýlede ıssy howa taýýarlyk görmek boýunça jekmejek tekniki informasiýa gatnaşyjylaryň dikkatyna hödürlenipdir. Türkmenistanyň häkimetleriniň ýurtda COVID-19 keseliniň düpden ýokdugyny aýdýan wagtynda ýurtda lukmanlaryň we adaty raýatlaryň bu keseli agdamagyna gadagançylyk saklanyp galýar. Habarçylarymyzyň soňky maglumatlaryna görä üstesine indi koronavirusy magsus simptomlary agdamaklyk. Şeýlede bu simptomlary adamlaryň ölümi hakyndaky resmi namalarda görkezmek hem gadagan edilipdir. Soňky günlerde häkimetler ilatdan watanperwerligi berja edip artykmaç geplemezligi talap edip başladylar. 5 gün bäri şäher bilim edarasy mektepleriň müdirlerini hem bilim boýunça ýol başçylaryny ýygnaýar. Hergedek ýatladyarlar sanitariýa rasaçylyk kadrlary berja etmelidigini, watanperwerlik görkezmek watana hem arkadagy wepaly bolmalydygyny, artykmaç geplemezligi maslahat berýärler. Topar bolup üýüşmezligi, kafe we restoranlara gitmezligi, azyk satyn almak üçin nowata durmazlygy hem talap edýärler diýip Aşgabatdaky habarçymyz 23-nji maýda habar berdi. Şol buraqda Türkmenistanyň häkimetleri koronawirusyň dünýäde ýaýmanlanmagyna degişli meseleni beýleki ýurtlar hem halkara guramalar bilen maslahat etmegini dowam etdirýärler. 19-njy maýda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy we Bütün Dünya Sağlyk Guramasy Türkmenistanda koronawirus anyklamagyň medisina usullaryny öwretmek boýunça türkmen resmileri üçin seminar geçirdiler we koronawirusyň Türkmenistandaky sosial-ykdysady ýagdaýa negativ täsirinden çykmak boýunça gyýyt möhletleýän plany maslahat etdiler. 15-nji ýyla çende işlenip düzülmegine garaşylýan bu plan saglyk hyzmatlarynyň hiliniň we el ýeterliliginiň gowulandyrylmagyny, iş orunlary we telekeçileriň goldanmagyny göz öňünde tutýar. Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň bilermenleri bir ay mundan gowrak wagt öň Türkmenistana baryp ýurtda COVID-19 bilen bagly ýagdaýy öwrenmek planlaryny ma'lum edipdi. Hemma tapar heniden başa barmady. Halkara bilermenleri şonda Türkmenistan ýaly koronawirusyň ýurtda bolmagyny ret eden Täjikistana hem barjagyny aýdypdy. Täjikistana tapar destine başa bardy. Bu ýurt kesellenleri hasap alyp başlady we gyýytky wagtda Merkezi Aziýada koronavirusdan ölenleriň sany boýunça birinji ýere çykdy. Täjikistanyň resmi sanlaryna görä 27-nji maýda ýurtda COVID-19 bilen 3266 adam hasap alınıpdyr. 47 adam ýogalypdyr. Türkmenistanda soňky günlerde ilatyň hereket etmek mümkinçilikleri hasam çäklendirildi. Hökümet köpçülikliň çäreleri we köp adamyň gatnaşmagyndaky bayramçylyklary geçirmegini dowam etdirýär. 26-njy maýda prezident Gurbanguly Berdimuhamedow indiki bayramçylyklar münasibetli planlaşdyrylýan ähli çäreleri geçirmegi talap etdi. Onuň tapşyrygyna görä olaryň ählisi ýokary derejede guramalaşdyrylmaly. Bu arada Türkmen döwlet habarlar gullugy habar berýär. Türkmen resmileri ýurtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny soňky ýerde 15-nji maýda hasap berdi we şonda vilayatlaryň we etraplaryň arasyndaky gatnawy hasam çäklendirdi we awada syýasat zowlugynda dynç alyşy şu ýyl gadagan etmegi teklip etdi. Türkmenistanda COVID-19 keseline garşy görüş çäreleri ilat babatyndaky çäklendirmeleri we informasiýa üzüňeligini güýçlendirdi. Türkmen media serişdeleri koronavirus bilen bagly ýurduň içindäki we dünýädäki ýagdaý barada habar bermän gelýärler. Türkmenistan Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň pandemiýa döwründe sosial distansiýa saklamak we maska takanyp infeksiýadan gorunmak ýaly esasy rekomendasiýalaryny ýerine ýetirmeýär.